الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وستلقون ربكم فيسألكم عن أعمالكم ألا فلا ترجعوا بعدي ضلالا يضرب بعضكم رقاب بعض وصدق رسوله النبي الكريم الأمين درودي بعدد هادي دين غا رسولي رحمة للعالمين غا Hudanyň dosty Muhtarul Kureýşi Mudam ummat uçun talhirdi aýşy. Kadam basgan manazil irdi pur atyr Sahabul abyaz irdi başyda çatyr. Didi mabudanyň atyn Muhammad, Makamatyga hergiz ýetmedi had. Hudanyň rahmeti bolsun damadam, Anyň awladyga, ashabyga ham. Tamamy hazirin mejlisden muaddibana haýyş etýärin ihlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman byradarlar! Bul mejlisde huzurlaryňyzda taryhy Islam we siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 237-lenji bahşy, 237-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzugy we ynwany Mahbub Pygamberimiz Seýýidus Sakalaýn Imamul Kyblateýn Şafiýi Mahşer Sakyýy Kewser Mahbuby Kibriýa Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň Bul dünýäi panydan rehlet edip, Perwerdigarymyzyň didaryna mulakatyna ýetişip we olaryň ahyry halatlary, tejhiz-u tekfinleri barasynda we tedfin barada we hamçynan Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň janyşini. we olaryň halyfasynyň kaýym bolmaklygy barasynda huzurlaryňyzda beýan boljak. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem dünýäyi fanyga alwida aýdyp, öz mübarek janlaryny, ruhlaryny Rabbul Aleminga teslim edenden soň kança Iztirary halatlary ki sahabeý kiramlaryň üstüne geldi, azwajy mutahharatlaryň üstüne geldi. Bular huzurlaryňyzda ba tefsil beýan boldy. Rabiul Awwal aýynyň 12-nji gününde duşenbe gün zawal wagtynda Bul ketdeken alamnak hadysanyň oz wukuwa geldi. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu Medine-i Münewweredäki-den daşardaky öýlerinden teşrif alyp geldiler. We olar kaýsy wakyny ki aksül amali ki Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň Wefatlarynyň habaryny eşidip görkezdiler. Ol hem huzurlaryňyzda kablan ba tefsil beýan boldy. Namaziger bilen Şamyň ortasy duşenbe gün Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň jesedi mübarekleriniň üstüne çadyr ýemanileri bir ýemeni Howpsurat, muattar çadyrlary bardy, muny ýapyp goýupdylar. Azwajy mutahharatlar, hanawadaýy nubuwat, sahabaýy kiramlar hemmesi haýran u perişandylar ki, indi näme iş edilse, hemmeden muhim şuldy ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň janişini taýyn edilse, Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň halyfasy taýyn edilse, çünki Pygamber sallallahu aleyhi we sellem tamamy ummatyň rahbaru rahnamasy te, dini islamyň baýragyny serbulent etgüçi te, wagty ki Pygamber sallallahu aleyhi we sellem wafat etdiler, indi islamyň baýragyny götergüçi kim bolar we ähli islamyňa rahberligu rahnamalyk etgüçi Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň şeriatyna, alyp gelen Kuranyna, İslamyna, dinine sarfarastlyk etgüçi kim bolar? Tamamy sahabai kiramlaryň, muhasin sefi sahabalar, jewan sahabalar, ulul azm sahabalar, jelilül kadr sahabalaryň hemmesiniň gamu, fikru, derdi şul baradaky indi İslamyň baýragyny kim serbulend ederkä? Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň syýasaty islamysyny kim piş alyp giderkä? Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň kaý makamy kim bolarka? Pygamber sallallahu aleyhi we sellemge kim janişinlik edip, Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň 43 ýyllyk eden zahmetlerini, döken ganlaryny, beren şehitlerini, eden gurbanlyklaryny ýatdan çykarman, Islamyň baýragyny serbulend edip, Kuranyň neşru işaaty üçin Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň yzyny tutup, gurbanlyk bermeklige kim amada bolarka? Bu barada sahabe-i kiramlar gaty teşwişdetiler. Ansar sahabalar Hazreti Sa'd ibn Ubade radıyallahu ta'ala anhu kabile-i Hazrac'ın bir ketteken serdary bolýardy. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň ýar-u ýawary te. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň difageri, wefadary, hamysy te. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň özi üçin, muhacir sahabalar üçin, ashabi suffa Pygamberlerimiziň şagirtleri üçin. Mallaryny, sermaýalaryny, döwletlerini gurban etdiler. Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň rizaýaty üçin, dini islamyň pişraftu tarakiýaty üçin gan döküpdiler. Ahli awlatlaryny gurbanlyk beripdiler. Kabile-i Hazrajyň jowanu moýsefitlerini suk beripdiler. Islamyň baýragyny serbulent etmeklige, islam üçin gurbanlyk bermeklige bol Hazreti Saad ibn Ubada radıyallahu taala anhunyň özi şol şo pillasynda gaty merizdiler. Sahaba-i kiramlaryň özi akseren we umuman meşwere etjek pillasynda bularyň işigiň agzynda bir çökende bardy. Sakife-i Benu, Benu Saide diýerdi. Şol çökendege üýşdüler. We üýşüp bularynyň özi meşwere etdiler ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň jaýyna kim kaýmakam bolarka? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň jaýyna kim janişin bolarka? Sahaba-i kiramlar akseren ansar sahabalar bardy we muhacir sahabalaryň hem bir hazratlary iştirak edipdiler. Bular şul meşwerede te Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu hanawada-i Ehli Beýt azwajy mutahharatlarga peýamy teselliyet berip, bular Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň ýanyndan aýrylyşyp bilen ýokdular. Bularga habar ýetişdi ki, sahaba-i kiramlar hilafat barada Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň janişinligi barada Pygamber sallallahu aleyhi we sellemge Kimi kaýmakam eder şul barada bular meşwere edip, her kaýsylary öz nazarýalaryny, meşwerelerini piş edip otyrlar. Şuňa siziň özüňiz barsaňyz, siz hem öz meşweräňizi berseňiz ýahşy boljak diýip, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taaladan sahaba-i kiramlar derhast etdiler. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala aýtdylar ki, wakyýan bul işiň özi tamamy işlerden göre muhim. Ta wagty ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň jaýyna janişin taýyn bolmanka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň tejhizu tekfine şuru edilmese, näme üçin ki Duşman her tarapdan nazarat edip otyr. Hudaý nahasta bizleriň özümiz eger bir lemha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň janişinini mukarrer etmeklikden çeşim poşlugu tasamu etsek, biperwalyk etsek, imkany bar ki duşmany İslamyň özi ahli İslamyň içinde bir rahne peýda edip, Islamyň şikestine baýys bolsa diýip şol jihetden bularyň özi jaýlaryndan turdular. Hazreti Omar Faruk radıyallahu taala anhu we Hazreti Abu Ubeýde bin Cerrah radıyallahu taala anhu bu ikisini ýanlaryna aldy we gapdalynda başga hem muhacir sahabalar üýşdüler. Bular hem şol sahaba-i kiramlaryň meşwere edip duran jaýyna Sakife-i Benu Saidaga teşrif alyp bardylar. Bular barandan soň, çünki sahaba ikramlaryň hemmesi Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala'nın makamı mertebesini biliyordular. Ve bularyň izzet we ehtiramyna sahaba ikramlaryň her ferdi fertleri kaýyldy. Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala barandan soň Sahaba-i kiramlar, ensar we muhajirler hemmesi ehtiram etdiler we raý meşwerany Abu Bekr Siddik radıyallahu tanhu goýdular. Soň o ýerde sahaba-i kiramlarynyň öz, öz eden meşwerelerini piş etdiler. Olar aýtdylar ki, bizler şul meşwerany enjam berdik. Ki ensarlarynyň özi awwaldan ahyrda Medinede mukym we bularyň özi Pygamber sallallahu aleyhi we sellem we muhacir sahabalarga jaý berdiler. Bularyň özi Resulullah sallallahu aleyhi we sellemden difa etdiler. Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň sag çepinde tapyldylar. Hususan Saad ibn Muaz radıyallahu ta'ala anhu kabile Awsyň serdary Saad ibn Ubade radıyallahu ta'ala anhu kabile Hazraç ansarlaryň serdary bul ikisi köp fidakarlyklar görkezdi, köp wefadarlyklar görkezdi we bularyň himaýet we hemkarlygy bilen Ähli Medinäniň özi. Kabile-i Aws-u Hazrajyň özi, Moýsefid-u jewan, aýal-u erkek, baý-u garyp Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden, sahabeýi kiramlardan difa etdiler, gurbanlyk berdiler, Islamyň baýragyny serbulend etdiler. Islamyň neşr-u işaatyna bularynyň özi baýys-u sebep boldy. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gije u gündiz ýar u ýawardy, sag u çepinde tapylýardy. Amma Saad ibn Muaz radıyallahu ta'ala anhu şehit boldy. We Saad ibn Ubade radıyallahu ta'ala bular merizdiler, gaty merizdi. Bular zordan öýlerinden alyp geldiler ki bular kempele çolanyp we iki nefere söýenip şol çöwkende meşwera gelip bir künjekde aram otyrdylar ki sahabalar näme meşwere etýär? Sahabalaryň özi aýtdylar ki, bizler aha meşwere edip otyrys. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň jaýyna şol ansar sahaba Sa'd ibn Ubade radıyallahu ta'ala janişin etsek diýdi. Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala meşwere soradylar. Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala anhu aýtdylar ki, Mahbub Peygamberimiziň mübarek zabanyndan men eşitdim. El imamatu min Kureyşin. Imamatlyk Resulullah'nyň halifalygy, Resulullah'nyň janişinligi Kureyş kowumdan bolmaly. Şol jihetden sizler muhacir sahabalardan bir nefer intihap edişligiňiz muhim, ta ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň bu fermanyna, Peygamberlerimiziň bu hadisine amel bolar ýanak diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Wagty ki Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu anh'ın agzyndan bu hadisi mübarekany eşitdiler. Peygamberlerimizin aydan kavulları ki musulmanlaryň imamy Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden soň musulmanlaryň pişwasy, rahberu rahnamasy, musulmanlaryň emiru halifasy Kureyş'ten bolmaly. Muny eşidenden soň Ansar sahabalardan birnäçesi turup aýtdylar ki, wakian Abu Bakr Siddik razyýallahu anhu ras aýtýar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň halypasy, janişini Kureyş kowumdan bolmaly we bu hadisi bizlerem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden eşitdik. 40 nafar sahabanyň özi şahitlik berdiler ki, bu hadisi paýgamberlerimiz beýan etdi diýip subhanallah diýip awazy bilen. Soň Ansar sahabalar aýtdylar ki, onda aý Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhu siz özüňiz meşwere beriň, nazariýe beriň, bir neferi intihap ediň ki ol neferiň özi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň mahbub sahabasy bolsa we tamamy sahabeyi kiramlar ondan razy we hoş bolsa, onuň özi Janyny, jowanlygyny, ömrüni, zindeganlygyny Allahnyň dini üçin gurban eden bolsa, bir neperi siz özüňiz e, intihap ediň. Sahabalaryň hemmesi şoňa muwafyk bolsa, şoňa beýat edeli we şony Resulullah sallallahu aleyhi we sellemge janişin karar bereli diýdi. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu anhu bir azjyk pikirlenip durdular. O soň aýtdylar ki, meniň fikrime gelýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Omar'a Faruk diýip lakap berdi. Hazreti Abu Ubeýde bin el-Cerrah'a Eminul Umma, ummatyn ketteken amanatdary diýip lakap berdi. Şul iki nefer işleriňizde bar, meşwere edip şul ikisiniň birisini intihap ediň ýa Omar Farugy ýa Eminul Umma Abu Ubeýde bin el-Cerrah radıyallahu ta'ala anhuny Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň janişinligine intihap ediň diýdi. Subhanallah diýin awazy bilen. Hazreti Abu Ubeýde bin el-Cerrah radıyallahu ta'ala anhu Hazreti Omar Faruk radıyallahu ta'ala anhu bularynyň özi aýtdylar ki Bizler aha bul agyr ýüki götermeklikden ajiz diýdi. Bizleriň makamu mertebämiz, bizleriň derejämiz, bizleriň beren gurbanlygymyz, bizleriň Resulullaha eden hyzmatymyz Abu Bekr Siddikden kem diýdi. Şol jihetden Abu Bekr Siddik bizleriň alymyzda bolup dursa, we Celil Kadyr, Ulul Azm sahabalar bizleriň alymyzda bolup dursa, Bizler Resulullaha halife bolup, bul agyr ýüke bir daş berip bilmiyoruz, göterip bilmiyoruz diýdi Subhanallah diýin bawazy bilen. Hazreti Abu Ubaýda bin Jerrah razyýallahu anhu basarahat aýtdylar ki, men ajiz bul wezipany enjam bermeklikden. Garaň aziz komlar, bul ketdeken mansapdy, bul ketdeken çöwküti, bul reisi jemhurlykdan görä bul belent makam-u mertebeti, rahberiýeti ummatdy, tamamy ummatyň imamy, pişwasy, rahberi, padyşasy bolmaklykdy. Bu ýerde kandid edilmedi, bu ýerde sandyk goýulmady, bu ýerde raýgirlik edilmedi. Belki birek-birine salyşýardylar ki, men bul agyr ýüki, bul amanaty hötdesinden gelip bilmeýärin, enjam berip bilmeýärin. Sahaba-i kiramlarynyň özi bir-biriniň gerdenine muny taşlaýardylar. Bil-ahyra Hazreti Omar-i Faruk razyýallahu ta'ala anhuny mejbur etdi. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu ta'ala sen bolgunyň. Sende kuwwat u takat bar. Sende jürat bar. Men bir zaif we meniň cesamatym, kuwwatym, takatym zaif. Sende jawanlyk bar. Sende siýasat bar. Sende jürat u gaýrat bar. Sen şol Hylafatyň ýüküni öz gerdeniňe göterginiň, Resulullaha janişin bolgunyň, Resulullanyň dininiň baýragyny serbulent etginiň bizler gapdalyňyzda bar diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Hazreti Omar Faruk razyýallahu anh aýtdylar ki, eý Abu Bakr Siddik, Siziň haýsyýetiňiz, makam-u mertebeňiz, derejäňiz nihaýat belent. Ýene bir makamda aýdypdy ki, Abu Bekr Siddigiň eger bir gijelik eden ybadaty, ol gijeyi ki, hijretiň gijesidi, Resulullany öz kiftlerine göterip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Gary Sawrga alyp çykdylar imedekläp, şol gijäniň sogabyny eger maňa berse, tamamy ömrümdäki eden sogabymy Abu Bekre berjek diýipdi Allahu Ekber diýiň bawazy bilen. Şunça sahaba-i kiramlar özünden görä hem diwalyny ýagşy görýärdiler. Onuň izzet-u ehtiramyna kaýyldylar. Makam-u mertebesine kaýyldylar. Amma afsus bizleriň hallarymyza ki bu gün bizler bir azajyk sogaby enjam bersek, bir azajyk kary haýra enjam bersek, hemmeden görä özlerimizi piş bilip, başgany hakyru, zelilu har bilip, özlerimizi ketdeken saýyp, mukaddam edip, derbeder-u hak basar, ittifaklygy Ittihatlyk ortada bolman, keşendelik tapylyp, her bir ijtimaýy umurlarda Allah subhanahu we taala bu rakam naittifaklykdan, keşendeçiliklerden, ihtilafatlardan hemmelerimize nejat bersin. Amin diýiň bawazy bilen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge Abu Bekir Siddik radıyallahu ta'ala'nın eden hizmetlerini Ömer Faruk radıyallahu ta'ala ýadawarlyk etdi. We aýtdylar ki, ey sahabalar, Abu Bekir Siddigyň üç ketdeken syfaty bar. Allah Taala Kur'an-ı Şerifde ony beýan etdi. Ol hyslat we ol ketdeken syfatyň özi bizleriň hiç haýsymyzda ýok diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Saniyesneyni izhuma fil gar iz yekulu li sahibihi La tahzan innallaha ma'ana. Şul aýatda Allah subhanahu we taala Abu Bekr Siddigiň üç syfatyny beýan eden ki bu syfatlar bizlerde ýok diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Awwalky syfat Saniyesneyn Allah Taala Kur'anda Abu Bekr Siddiqqa ikiniň ikilenjisi diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Awwalky Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ikilenjisi Abu Bekr Siddik şul iki nefer Gary Sawrda bardy ki Allah subhanahu ve taala hoşluk bilen Allah Taala'nın öz öz rizayeti bilen Abu Bekr Siddiq'e saniyesini elan etti. Subhanallah diýin bawazy bilen. Izhuma fil gar. Wagty ki ol ikisi Gary Sawrda Allah'nyň dininiň serbülentligi üçin hijret edip, şo ýere baryp bularynyň özi teklifi muşakgatlary berdaşt edip ýatdylar. Iz yaqulu li sahibihi. Allah Taala Kur'anda elan etdi ki, Gördi meniň mahbub pygamberim öz hem diwalyna subhanallah diýip awazy bilen. Abu Bekr Siddikyň Sahabaýy hakykylygy, Resulullanyň Resuldaga rafika hakykylygyny. Allah Taala Kur'anda basarahat elan etdi diýdi subhanallah diýin bawazy bilen. La tahzan innallaha maana. Allah subhanahu wa taala aýtýar ki Muhammadur Rasulullah paýgamberim Abu Bakr Siddik öz sahibine aýtýar ki la tahzan meniň üçin gam iýmeginiň innallaha maana Allah taala ikimiz bilen bile diýip aýtýar subhanallah diýin bawazy bilen. Ana bul üç syfat Abu Bakr Siddikde bar ki Allah Taala mun tarif eden. Biz o sözlerde ol syfat Allah Taala'nın öz tarif eden dal, beyan eden dal diýdi. We ondan soň Hazreti Omar Faruk radıyallahu anhu aýtdylar ki Mutawajjih boluň. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 14 gije gündizläp öz jaýyna Mihrapda öz jaýyna Abu Bekr Siddiga imam karar berdi. Özüne kaymakam karar berdi. Eger Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem %100 fiset Abu Bekr Siddiq'e etimady bolmasa te, onu öz jaýyna 14 gije gündizläp namaz berdirmezdi. Şundan malum bolýar ki Resulullah'yň nezdinde Tamamy sahabalardan görä Abu Bekr Siddigiň makamy mertebesi, derejesi belend-u bala. Şol jihetden meniň meşweram şul ki Abu Bekr Siddika beýat edilse we şun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň jaýyna janişin karar berilse diýdi. Subhanallah diýip awazy belend. Soň sahaba ikramlarynyň özi Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu anhu gaty ysrar etdiler. Gaty ýalbardylar. Siziň özüňiz şol amanatny berdaşt ediň we siziň özüňiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň janişini mukarrer boluň. Bizleriň hemmämiz size beýat etjek. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu anhu aýtdylar ki, Meniň özüm bir zaif, ajiz, kemzor, maňa bul ketdeken amanatnyň özi başartmyýar diýdi. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhu aýtdylar ki, Ýa Aba Bakr, siziň kemzorlygyňyz, zaifligiňiz jesamet lihazyndan bar. Amma siziň takwalygyňyz, taharatyňyz, adalatyňyz, sahabat Siziň adalatyňyz, sadakatyňyz hemmämizden görä belent. Şol jähetden bizleriň kuwwat-u takatymyz siziň himaýatyňyzda we difaňyzda siz şul işi gerdeniňize alyň diýdi subhanallah diýin bawazy bilen. Şo diýenden soň Hazreti Omar Faruk radıyallahu anhu jaýyndan böküp durdy. We ansar sahabalardan birnäçe neferler böküp durdular. Absit yadaka ya Aba Bakr. Ay Abu Bakr siz eliňizi uzadyň sizden başga bul işge Bul makam-u mertebege bizleriň içimizde siz bolup duran pile laýyk neper ýok diýip, ýalbardylar. Zordan Hazreti Ebu Bekir Siddigiň ellerini uzatdylar. Hazreti Omar Faruk razyýallahu anhu we ansar sahabalardan jowklar jowk, jemaatlar jemaat beýat etmäne başladylar. Subhanallah diýip awazy belent. Hazreti Ebu Bekir Siddik razyýallahu anhu'a Şamyň wagtynda Ansar sahabalar, muhacir sahabalar beýat etdiler. El berdiler we bular Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň jaýyna janişin karar berdiler. We ondan soň hemmesi ittifaklaşyp hilafat barasynda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň Kaýmakamlygy janişine mukarrar bolmaklygy barasynda mutmain bolandan soň Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň tejhiz-u tekfinlerine tarap mutawajjih boldular. Subhanallah diýin bawazy bilen. Soň sahaba-i kiramlar bardylar. Moýsefitler jemlenşip we ahli beýtlerge aýtdylar ki sizler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gusul bermeklige mukarrar boluň. Gerçi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin endamy muşku anberden göre ziyade hoşburakdy. Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anhu'nun özü mukarrar boldy. Bularyň özü endamlary sypalap ýuwmaklyga Hazreti Abbas radıyallahu ta'ala anhu we Hazreti Fazl ibn Abbas bul ikisi Peygamberlerimizi o tarap bu tarapa o yan başa bu yan başa döndürüp döndürmeklige we şonuň şekilde Kusam ibn Abbas radıyallahu anhu, Usama bin Zeyd we Şukran radıyallahu anhu peygamberlerimizin bir gulamydy. Bular suw alyp gelip suw guýup bermeklige mukarrar boldy. Soň peygamber sallallahu aleyhi we selleme haýsy ýerde ki bulara gusul berildi. Derweze daş içeri tarapdan bentlendi. Ansar sahabalar kygyrdylar ki. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň bu ahyry hyzmatyna bizleri hem şerik ediň diýdi. Amma içerde gamgynlyk we perişanlyk bilen eşdilen ýokdy. Hazreti Aws ibn Hawla radiyallahu ta'ala anhu belend awaz bilen işigi takyrdadyp gygyrdy. Ey Ali, ey Ali, Allah'a kasam berip aýtýaryn. Men Resulullah'nyň ahyry hyzmatyna Ansar sahabalaryň namaýandalygy tarapyndan meni kabul etgeniň derwezäni açgynyň men hem bu hyzmata iştirak edeýin diýdi. Subhanallah diýip awazy belend. Hazreti Aws ibn Hawla radıyallahu anh'ın bir awazyny eşidip, Hazreti Ali radıyallahu anhu derwezäni işigi açyp berdiler we bul ensar sahabany hem dahyl etdi. Bularyň özi 7 nefer boldular. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň gusul bermeklik wezipesini bularyň özi enjam berdi. We bular baryp Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sahal diklap arka taraplaryndan gujaklap tutup durdular. Şunça muhabbet etýärdiler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge ki meniň özüm bana şul hyzmaty enjam bereýin. Sizler suw guýuňlar, sizler ýuwuňlar. Wa men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi diklap tutup bereýin diýip, Peygamberlerimizi gujaklaýardylar, bosa etýärdiler, aglaýardylar. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Ol ýeddi nefer sahabaý kiramlar, kim oý sefidu jawan içinde bardy, bularynyň özi gusul berdiler. Amma gusul bermezden owal mutawajjy boluň, suwlary amada etdiler. Sidr diýen sabun bilen suwlary hop seýläp gaýnatdylar ki, endamyň kirlerini alar ýana. Soň bularynyň özi Pygamberimiziň endamyndan kalasyny çykaryp gusul bersekmika? Ýa şu kalaly halatynda gusul bersekmika diýip heýran bolup otyrdylar. Rowaýatlarda gelýär bularyň üstüne bir ganudalyk, bir irkilmeklik tary boldy. Bularyň hemmesiniň gözi uka giden şekilli boldy. Şu pilläsinde bularyň gulagyna awaz geldi ki Allahnyň pygamberini ýalaňaç etmäň. Allahnyň pygamberini şu endamyndaky kalasynyň içinde gusul beriň diýdi. Subhanallah diýip awazy belent. Hazreti Ali radıyallahu anhu bunların öz rivayet ediyorlar ki men öz ellerim bilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin endamlarını okalıyordum diye. Ve Hazreti Abbas radıyallahu ta'ala anhu Hazreti Fazl ibn Abbas o taraf bu tarafa döndürüp veriyordular diye. Hazreti Kusam ibn Abbas ve Usama bin Zeyd Hazreti Şükran radıyallahu ta'ala anhum bularının özü suw guýup berýärdiler diýýär. Men her kança endamlaryny mulaýymlyk bilen okalýartym, lekin endamlaryndan zerre ýanak kir çykan ýokdy diýýär. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Goýaýyn ki Pygamber sallallahu aleyhi we sellemi menden owal perişdeler ýuwup, päkläp, gusul berip, safa sutra edip goýan şekilli endamlaryndan bir zerre kiriň towlanyp çykanyny görmedim diýýär. Subhanallah diýiň bawazy bilen. We endamlaryndan muşk we anbaryň ysy gelýärdi diýýär. Şu rakam yslar gelýärdi ki, o rakam ysy men ömrümde ysgap görem ýokdum diýýär. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Bil-ahyra Pygamber sallallahu aleyhi we selleme gusul berdiler we gusul berenden soň Pygamber sallallahu aleyhi we selleme üç kalaga pahta ak kalaga Pygamber sallallahu aleyhi we selleme kefen berdiler we ondan soň bular gusul berip çykandan soň sahaba-i kiramlar meşwere etdiler ki indi Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň namazy jenazasyny nirde okyska we kaýsy ýere Pygamber sallallahu aleyhi we sellemi defn ederska? Sahaba-i kiramlaryň hemmesi perişandy. Hiç kaýsy bir bul barada nazariýe berip bilen ýokdular. Meşwere berip bilen ýokdular. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhu aýtdylar ki, mutawajjih boluň. Men Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden eşitdim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, her bir nebiniň özi Kaýsy ýerdeki wafat etse, şol ýerge defin edilmeli diýip paýgamberlerimizden men eşitdim diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Şol jihetden paýgamberlerimiz kaýsy ýerdeki wafat etdiler, şo ýerde baýat defin edilse. We bul hadysny hem sahaba ikramlar taýyt etdiler. Wakan muny hem bizler eşidipdik paýgamber sallallahu aleyhi we sellemden eşiden sahabalar bardy. Muňa hem hemmesi muwafyk boldular. Soň Pygamber sallallahu aleyhi we sellem markady mübareklerini, kabri mübareklerini nä rakam edip gazarys, lahad ederismi ýa şak ederismi diýip bul barada meşwere etdiler. Mekke-i Mükerremede şak edilýärdi. Medine-i Münewwerde lahad edilýärdi. Sahaba-i kiramlaryň içinde iki sanak nefer bardy. Birisi, birisi Hazreti Abu Talha radıyallahu anhu, birisi ýene bir sahaba muhacirlerden. Ansar sahabalar aýtdylar ki, bizleriň mantykamyza mutabyk lahad edilse, muhacir sahabalar aýtdy ki, Mekke-i Mükerremanyň rawajyna mutabyk muny şak edilse, bil-ahyr şuňa muwafyka ýetdiler ki, şol iki sahabaga habar ediň, kaýsy ki owwal gelse, şol öz gazyş şekilde gazsyn diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Soň bu iki sahabaga nefer iberildi. Bil-ahyra Hazreti Abu Talha radıyallahu ta'ala anhu Bularynyň özi öýlerinde bar ekeni. Bular o biýanky sahaba muhacir sahabadan öňderäk ýetip geldi şol jihetden bular gaýtdy ki sen öz tarykaňda Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň mübarek kabyrlaryny, markady mübareklerini gazgynyň diýdi. O bularynyň özi Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň markady mübareklerini amada edip taýýarlandan soň indi janazany nirde okuyys diýdi. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu anhu aýtdylar ki Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň janazasy Şul wafat eden ýerinde şo ýerde okulmaly. Bil ahyra Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň markady mübarekleriniň ýanynda kybla ruh edip Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň jesedi mübareklerini tabutyň üstünde goýuldy we ol hüjre-i Hazreti Aişe Siddiqa radıyallahu taala anhate onuň özi daraşlykdy. Tamam sahaba-i kiramlar oňa jaý bolmuýardy. Şol jihetden Jemaat jemaat sahaba ikramlaryň özi nobatba nobat jemaat jemaat baryp namazy janaza okyp gaýtýardylar. Rawaýatlarda gelýär 30 müň takryban sahaba ikramnyň özi Pygamber sallallahu aleyhi we sellemge janaza okydylar. Sahaba ikramlardan owwal Pygamberlerimiz nesihat eden ki meniň janazamy amada edenden soň bir azrak sizler muattar ediň ta ki Perişdeler we Jibrail aleyhissalatu vesselam tamamy asmanyň perişdeleri gelip meniň janazamy okyr we ondan soň sizler nobatma nobat jemaatma jemaat okyň diýip paýgamberlerimiz öz nesihatlarynda aýdypdylar. Şoňa mutabyk bir azrak wagt berdiler. Perişdeler Hazreti Jibrail aleyhissalam, Hazreti Mikail aleyhissalam, Hazreti İsrafil we İzrail aleyhissalam, başumuli tamam perişdehayi asman Bularyň özi gelip Resulullah sallallahu aleyhi we sellemge cenaze okydylar. We ondan soň sahaba ikramlaryň özi cemaat cemaat bolup Peygamber sallallahu aleyhi we sellemiň cenazalary okuldy we şol nobat ba nobat okanlygy sebäpli munuň özi hyra tul tartdy. Duşenbe gün zawaldan soň gün agandan soň wefat edipdi. Sişenbe günem ötüp, çarşenbe gijesinde Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň markady mübareklerini defn edildiler. Eger dünýä bekes faýende mi bud, Muhammed da kıyamet zinde mi bud. Aziz kowumlar, dünýäi paniniň özi hiç kime wefa etmeýär. Dünýäi faniniň özi eger wefa etseti biziň Pygamberimiz Muhammedur Resulullaha wefa ederdi. Dünýäi faniga elweda aýdyp, ummatlarynyň gamu derdi bilen 43 ýyllap gan döküp, jan berip, gurbanlyk bilen bu dünýäi faniga elweda aýdyp gitdiler. Bizleriň hem hemmelerimiz bir gün bolmasa bir gün bu dünýäi faniden gitmeli. Şol jihetden bu mahbub Pygamberimiziň Mübarek uswe-i hasene we zindegi namalaryndan sabak almaly. Bularyň beren gurbanlyklaryny, eden fidakarlyklaryny, döken ganlaryny paramuş etmeli däl. Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň dinini mahkem tutmaly. Kur'anyny mahkem tutmaly. Diniň Kur'anyň merkezi mesjid we medreselerden difa etmeli. Elaý kelimetullah üçin jawanlygymyzy, moýsefitligimizi, zindeligimizi gurban etmeli. Ta ki kıyamet gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň mübarek didary we şefaati kubrasy bizi sizlerge nesip bolar. Yana amin diýin bawazy bilen. Allah subhanahu ve taala hemmelerimize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sünnetlerini zinde etmeklige, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň uswe-i hasenelerine amel etmeklige, Zindagi namalaryny eşidip ony takyp etmeklige towfik we hidaýat nesip etsin. Rabbana takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tawwabur rahim bi rahmetike ya.